Assalamu alaykum edidileşler, mehruan vatandaşlar. Ine sizin sabarsızlık bilen garaşan yılladın sıraatlı gepleşigimizin ikinci sany sizin dikkatinize da yeterliýär. Gepleşigin ýazga geçirilen yeri Lion Film Production. Biz ýaşlar üçin şeýle giň mümkinçilikler döredip berýän gahrman hem mehruan arkadagymyza köp sag bolsun aýdýan. Goý gahrman arkadagymyň belent başy aman bolsun, jany sag, başy dik bolsun. Gepleşigimizin bugünkü mihmany sizin söýüp dinleýän aýdymçyňyz Resul geldi. Resul gepleşigimizin çaklaryny kabul edip gepleşigimize geleňiz üçin köp sag bolsun aýdýan. Sağ olun uyadığınızda, sağ olsun aydan tilap çağırınız için minnettarlığım bildir yani. Zanıma sağ olsun. Sağ olun. Resul ine olgun internet portalyny sen bilen videomyzy goýduk. Şol video rolüň aşagyna tesbirler geldi. Muştoklan sen hakda gyzyklanýan soralar bar. Indi gepleşigimizin şu kısanyna sen bilen illeşlerimizden gelen ähli soralara jogap berer. İlki bilen illeşlerimizi gyzyklandyrýan zat Resul näçinji ýylda doguldy? Nirede ulolup kemale geldi? Şo wagtda illeşlerimizi aýdyp berer. Men 1985-nji ýylyň 3-nji dekabryna Aşgabat şäherine ýene oguldum. Aşgabat şäherine öňüp ötdüm. Aşgabat şäherine öňüp ötdüm. Ene çağalyk döwrüm. Çağa wagtyň ulalanyň ýadyňa düşýärmi? Çağa wagtyň näme oýunlar oýnaýardyn? Ene çağalykda. Adam oynamy. Futbol mu? Futbol oynaýardym. Aşyk mı? Ýok, futbol. Futbol oýnaýardym. Futbol oynayardım. Şu adam futbol oýnaýarmy? Ay kä wagt. Kä wagtda? Adam ne kadar aş bolmaly. Hüjümçi bolup futbol oýnaýardy. Dogry. Biz eşitdik gulluk döwründe sen aýdym aýtmaýan eken. Şeňlenýän ekeninde aýdym çykaryp halk köpçüligine ýetirmeýän eken. Men aýdym aýtmagyň sebäbi kiçilikden hem höwesim bar. Oh. Aýdyan kiçikkem gyýgyryp aýdym. Ony ýerde görsem aýdyp birde görsem diňläp aýdyp. Bilýän aýdym aýdyp şolar ýaly. Mektepde de ýöne gyýgyryp aýdyp ondan. Ýöne köpçülige çykamak. Diňe ýekelikde ana. Men özüm şo gyýgyryp öýde günden ýene boş. Oh. Şolar ýaly aýdýardım. Ondan gullukda da şolar ýaly hiňlenip ifade edip gullukdan gelip başladym. Gullukdan gelen soň aýdym. Aýdym 2-3 ýyl bolsa. 3 ýyldan soň. 2009-njy ýylda birinji aýdymym çykdy. Bellenipsin. Gelen. 2009-njy ýylyň dekabryna, 2008-nji ýylyň dekabryna düşdüm klibine düşüp başladyk. Oh. Şonu täzeyle de ýetişdirdik. 2009-dan 2008-den 2009-a geçenler. Ýetip iýleşdim dedi. Çykar. O illeşlerimiz tarapyndan gyzgyn garşylanan bir şekil aýdymdan biri boldy. Bellenipsin. İlk bilen aýdyma başlaman sebäbi, aýdyma näýle başladın? Näýle aýdymlardan başladın? Höwesiň aýdyma. Men birinji ilkinji aýdymym bellenipsin. Şeýle Aslan Süleýmanowyň kysy adam Ýakup Şamradowyň. Maňa kän gollog beren Halipa Sadanam Oradyly Baýçyw. Şol men hemmeti bilen tanışdyranam. Köp sadanlar bilen, bagşylar bilen tanışdyran şol Oradyly Baýçyw. Oradyly Jan, Halipa Janyň sag bolsun. Men şuny getirenem. Oradyly Halipa. Hem Türkmenni bilýän, eğer ýanyna getsem, erdek bolar senni bilýän. Martmul atamda aýdýar. Dogry ýoly görkezden Halipalan bir ýerde. Oradyly Baýçyw. Düşünür. Jan sag bolsun. Indi sen sınıfta gelmäken maşin ustasy bolup işlersin. Şo wagtyn, şo dogry aýdyp berýärsiň, şo wagtda näme bilen meşgullanýardyn? Şo wagt bara men işleýärdim. Awa. Malyar bol. Awa. Onu da käwa arafynda näme joşan, gyýgyrýan, aýdym çykýar, dinleýän, oňa goşulýan aýdym ýer kimem aýdym aýtsan aýtsan bagşy bolsa taşlapan aýşun ýer kän kişi diýdim. Awa. Gatyke dinleýän şey diýär. Taşlaşyň günäre mazda diýlenýär. Hakyky. Bu dinleýän taşla aýdym aýt, taşla şunu aýdym aýt. Ýer kimem aýşe diýip, näme özümde de höwes, öňüm bar, olaňam goşanp boldy. Halipa da gollog boldy daşyndan. Awa. Indi Resul Oradyly Halipa bilen näde tanışdyň? Nerede tanışdyň? Oradyly bilen men onu bara bir klaslaşmady gülälek dip. Aýy klaslaşym. Birinji klibim şoň öýüne düşdüm. Gajada bellenipsin dip şoň öýüne. Ýöň şo Oradylyny bat hemmesini tanaýar. Şo haýşet şoňla şeýle klaslaşym bar.
Döwüşçün Wa şular ýaly şonu urgu. Olam bolýar diýdi. Onuň şey diýmem adat maysalyn arala. Onuň bir gün gelýärdim. Şotadan gelýär, ora diýdi. Aňa çemen maşinli gelýär, sürüp gelýär. Olam ora diýdi, maňardan çykdy. Menim tanadym ýyzma aýlandym. Bunu bardım, Halipa falan nira barýan, bunu men gördüm. Soňa bol fan ajan edenler men şol aýtda sana şol resul şol ihlasy muhaşt eden ogul men. Öňe mol görkezdi, ol bilýär ýöne tanamatda. Şonu tanady, alyp gitdim şeýle şeý olam ondan soň urup gitdi. Bardyk öýüne gitdi, onuň birazajyk repetisiýa geçdik, wad etdik. Başda kynrak boldymy aýdymy başlaganda? Ay ýok, lay 10 ýarlak bir kynan Sebäbi- Ýeňilen däl, nedir 10 ýarlak bir kösün. Sen şu wagt diýende birinji çykaran aýdymyň bellenipdiň. Şol aýdymam has dinleýijiler tarapyndan gowy garşylandy. Şol aýdym çykdy. Şol aýdym çykyp men diýs. Elim allyma diýske ýazlar. Gün ora diýerler, abardym. Birinji öýe barma. Şoňa dinletdi. Näýlek bolupdyr? Agam şunu dinläp gör, näýlek bolupdyr şol aýdym. Olam dinledi, gowy bolupdyr, bolu gönüm ýör Nurjanlara diýdi. Bärke Nur Muhammed Meredif. Şolara geldik. Olara o taýda kän ýok ýa-da muskantlar bar, toýa gitjek bolup duran eken. Olam bardy gurleşdi wadet Nurjan görsen şunu näýlek wat eýle beýle şolar diýdi. Bizem öýnekde dinletdi ýankyny. Aýdym dinläp telefonu dinläp gördükler. Dinlet olam onuň Nurun dogany wat kakys. Olam Nurjan sen ýaş wagtynda men beýän näme sesle şolar ýaly wat diýipler. Olam onuň ýok gowaýdypsyň malades. Ýöne şulaýdym mene maýdaýyn diýdi. Menden sonra dol. Mene maýsam bolýarmy diýdi aýdaýyn diýdi. Mene maýsam bolýarmy diýdi. Aýt. Onuň ol bara ýaşan aýtdy. 47-nji zapysyny iň soňky zapysyny çykardy onu. Paşda 1 ýyl geçdiler. 1 ýyldan hem owrak geçdi. Men 2008-den 2009-da çykany men. Gün 2008-in dekabryna aýdyma başladym. Gönüm şolar ýaly. Gönüm bir klip çykardym. 2009-nyň badyna ondan 2009-nyň 10-ny ýam Nur aýtdy. Ene gepleşigiň şu ýerine iýleşlerimize aýdym aýdyp beräýsen. Yüzün boylu dodukları karamadı, ak yüzlü çoğudum çocakınım. Alcırayan deyip bilmen fedimi, benim kolayına barfım çakınım. Takıvlayan deyip bilmen fedimi, benim kolayına barfım çakınım. Nur bolan sana bıçakın dakılın, hakkın nuru göğe şoňa tepilin. Yeri verimde kim diýer akılım, beni tüýen däli bolan çakınım. Yeri verimde kim diýer akılım, beni tüýen däli bolan çakın. Çakın, ay çakın, güler yüzlü tüýçe tüýle çakın. Çakın, ay çakın, beni tüýen däli bolan çakınım. Yatağımın astığını suratın oyup, güllümün terepin bolur mi doyup, senin elve gelme bolmaya teyip, gem oğul menin teyim çakanım. Senin elve gelme bolmaya teyip, gem oğul menin teyim çakanım. Kullu yer güller bereyin sana, belki şonu gönlüm bererken bana. Diýmen içmen bakyp tutsam yüzüme, beni finlemegem bagyt çakanım.
cakanım, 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 ay cakanım. Güller yüzlü büyücü fille cakanım, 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 ay cakanım. Beni tüyen deli boyan cakanım. Gel bol benim tüyen cakanım. Dostum kervan meyhanada fin, gece venil gamhanada fin. Oturmaya dünya gamları, şerapçıdan veyranada fin. Dostum kervan meyhanada fin, gece venil gamhanada fin. Oturmaya dünya dertleri, şerapçıdan veyranada fin. Mahfada yetmedi ardu hıyalım, benim ağlap deydin yanına canım. Mahfada yetmedi ardu hıyalım, benim ağlap deydin yanına canım. Ödüve gitti deyip bir vefa yarın, şerap içip dostum ömrün yakmasın. Ödüve gitti deyip bir vefa yarın, şerap içip dostum ömrün yakmasın. Dostum kervan meyhanada fin, gece venil gamhanada fin. Oturmaya dünya gamları, şerapçıdan veyranada fin. Dostum kervan meyhanada fin, gece venil gamhanada fin. Oturmaya dünya gamları, şerapçıdan veyranada fin. Sev ala o. Ne deyin men dostum, yalnız bolmasa, bağıt doğru yalka, mani falmasa. Ne deyin men dostum, yalnız bolmasa, bağıt doğru yalka, mani falmasa. Gözüve kıydı dostum, gözüm görmese, şerap içip başın yerden almaya. Gözüve yar dostum, gözüm görmese, şerap içip başın yerden almaya. Dostum kervan meyhanada fin, gece venil gamhanada fin. Oturmaya dünya gamları, şerapçıdan veyranada fin. Dostum kervan meyhanada fin, gece venil gamhanada fin. Oturmaya dünya gamları, şerapçıdan veyranada fin. Dostum kervan meyhanada fin, gece venil gamhanada fin. Oturmaya dünya dertleri, şerapçıdan veyranada fin. Şerapçıdan veyranada fin. Resul köp sağ ol. Munun belem ovalın belenten var. Bugünkü gepleşigimizden himayetkari Yüpek Öymeleri. Ine sonu gotta şu an sen ençeme aydınları halk köpçülüğüne getiren. Doğru mu? Sonu gotta haýyşlar oyuncuda aydymay gene sen. Ay kıynaşlaydım nana hem meselen yal haýyş boýunça Haýyşlar oyuncu. Bellenip sinden soň haýyşlar oyuncu diňe Yok gynanşaýdy. bellenip sinden soň däl. Ondan soň başga da bir kuştana aydymlar bar. Aydymdan kıynaş. Gynanş. Ondan soň ýene bir kifanaň aýtmyş 4 aý 5 da bardy bularlar.
Ondan soň 2013-nji ýylda 2012-den 13-e geçenle. O bir aýdym çykardym. 2011-den 12-e geçenle. Täzeyle şonu bir gynançlaýdym. Ondan soň gitdi ýene geldi de 2013-e geldi. Ondan soň ortalykda ýene bir aýdym çykardym, Aý Jemalim diýip. Ondan soň täzeyle bir aýdym çykardym. Yanan geldi. Olam o aýdym boldy, o halk o gollady, gollog berdi, dinlediler. Ondan şondan soň ýylydan ýyldym diýip bir aýdym çykardym. Şu ýyldym aýdym ýaman köp gollog berdi bana. Ine sen aýdan Aýdym gynançlaýdym lan içinde. Ýöne men halka tanadan aýdym. Bagşylary aýtdym. Halipalar ýatlar. Otaýda ödin duşlamamma. Ne? Başı Nurcandan başlaya. Nur Muhammed Meretov, İbi Döwgan Saparov, Soň Merdan Dönmödov, Kakazan Föýünxanov, Hacı Ýadmamedov, ondan berdi Ahmet Oradlyçow, Emra Recepov, Rahman Hudaýberdiýew, Urpa Ýomutov, aýdymçylary ýatlar geçen. Çağrı Babaýew, o şoň sady, o şol aýdym gollog berdi. Sizde kim şol aýdym? Aslan Süleymanov, Sady, Oradyýly Baýçyýew. Halipan sadyna. Düşündüm. Şol aýdym maňa gollog berdi. Şondan soň eýem başlady ýanky aýdymlar gynançly. Olardan bul öň gitdi. Öňde ondan soň baba bul 6-njy 7-nji aýdymym bulay. düşün. Toş nedil fan ýadyma düşenok, ýöne 6 ýa 7-nji aýdym şu maňa gollog berdi. Şundan soň beýle iki fan gynançlaýdym çykardym 3-4 fan. Şondan soň fesin gynlady, gowy gelýär, haýyşlar geldi. Hatym ýyldym aýdym çykdy. Şondan soň başlady şolar. Ine esas köp gelen soragyň biri. Näme üçin gynançlaýdym aýdýar? Ol Sen häzir başga aýdymçylar bar, meselem toýlarda ýa öýler klip çykaranda şadýan aýdymlar bar. Ine senin hem şadýan aýdymlaryň bar. Ýok däl, toý aýdymlaryň bar. Ýöne gynançlaýdym aýdýar diýip tanaýarlar. Ine iň köp gelen baran ýerim şonu ýaly. gynançlaýdym. Onuň ýene bir waka bolupdyr sen durmuş. Ýöne gynançlaýdym diýen, şu gynançlaýdym mara toý gidip otyra. Toýun go orta tarafyna o tanfa gidip otyr sakla. Ýa-ni bara ýa bagşylar aýdym, ýa sözüňem böldüm, ýa bagşylar aýdym diýdim ya, şu gol ibn şonu goýok dep aýdym, çykardym men goýok dep galaty bar. O ýençeme erlen, pirlen ýatan mekany. Ýençeme şu watan üçin, islam, din üçin, arnamyz üçin şonu boşluk çykan. Goýlar firm sözlerine. Ýene şol aýdym men köp bir 23 gedek aýdan ýerim ma toýdy. Bir toýdy. Yaman keýen dadyr. Özüm uzak ol. Birinji 10 kuplet edip çykardym, soňra 16 kuplet. O atdy ol bara bilemok ýadymy şonu kim 50 kuplet ýa kim 10 ýyzam ma diýerler. Bilýän? Ýöne men gollog beren aýdym, şu goýok dep aýdym. Yo, toyun arasında... Baran, men onu baran toyumda aýtman gaýdan toyumam ýok. Şol aýdym hökman başyny, soňuny, ortasyny, hemme ýerini başlady da. Aýtmadym diýende 3 ýere aýtmadylar baran toyunda. Baran toyunda. Inni ýöne zordan bir atadym başyny. Soňuna da şol iki ägit diýerler. Başynda bir soňuna. Hökman diýerler, ona aýtmaly bolýan bolan. Yo, bir toyda men özüm galyp gelip sen bilen öňaldäki toyda. Tansawan aýdym gidip otyr, tansawan otyrlar, saklap. Hemen şon ýalap aýdymlan bolan goýok tepe ýaly bolanyň biri bar. Şon ýal saklanyp, toy saklanyp aýdylan aýdymlar halipalar ýatlap aýtdym. Halipalar ýatlap şolyna şol aýdym. Ken toýlarda toy gidip şol aýdym aýdady başda ýa zakat. Indi ýene bir sorak bar. Esas soragyň biri. İnternet sahypasynda bilemýän-ki näme üçin gaýrylaýdym aýdýar. Şon ýan köp gelen soragyň biri Resul näme üçin öýlenenok? Her zadyň wagty bar, ol men mara öýlenmän. Bir näçe uğurny bolaýmal wagtlarym bolanok. Bilýärmi? Bolaýmaly. Nesibe. Nesibe. Näme?
hasap edenim bolma, nesip eden bor diýil şýala bolan o. Onu Allah seni bir Allah bilýär. Yazılan bolsa nesibämde bar bolsa, nesip bolsa inşallah öýlenir. O ya öýlenjek geldik, gelip olar ýalak däl. Ol ýalak däl. Bilemem Allah isleýänler elbetde. Wagt wadyr. Her zat wagt wadyr. Ine halk arasında Resul gelip öýlenipdir, aýrylypdyr. Şoň üçin aýrylýar Diýerler de hemme klip gelinni diýerler de özüme de diýerler. Sen öýlenip aýrylyşdyň ýok. Öýlenemok, sen öýlenip aýrylyşypsyň. Ana o görk ýok, bolýa boýaýda jigim diýip ba. Özüm bilen dawat otyrlar. Ezidileşler, mehruan vatandaşlar. Ine her kim diýädi, Resul gelip öýlenen, Resul gelip aýrylşan. Ine şu gepleşigimiziň dowamynda hut Resul gelipin özünden eşitdiňiz. Resul gelip entek öýlenmedik. Şoň üçin hemmämiz nesip bolsa inşallah toýma baraly. Janyň sag bolsun, görjen gowluk bolsun. Gören diýişiň gowlugy ýörberdi ýa-ni. Ýaşy niyet ýarym Ýarym döwlet. Durawara gowlar der. Nesip bolsa tagam gowlay bolan ýöne pro men o öýlenemok diýip o bunu ejir çekip kellem daşyryp on ýalak däl Hudaýa şükür kulýar. Ine sen Ýöne dostum bar. var. Känäy dostum haýsy? Yok, kayna. Şolong arasında şeyde var, sen hakda pikirler var. Resul gelip ýatlamaydy maýsada, gynançlaydy maýsada, öýde şeyle bir şadyan. Ödem şeyle bir giň oglanýar, alça oglanýar. Aynen, bir gün ýaşadym, gowja ýaşaýyn ýa-ni näme ağırly. Ezidileşler, mehruan tamaşaçylar, gepleşigimiziň şu ýerine Resul gelipden özüne goýan aýdymlaryny ýerine ýetirip bermegini haýyş dedi. Yürek yarılmanka Fırımı açyan Bu cephali durmuş Kovulları kaçan Fin bağışlı dullu Dillerim için Canı yanan kirba Diğer şekerim Fin bağışlı dullu Dillerim için Canı yanan kirba Bir şekerim Seyretmeye utan Yarın yüzüme Gözüm yaşlı ağlar Bak ya gözüme Kim yetip bolluğa Senin nedine Armanın elini Bilen şekerim Gözün yetip bolluğa Senin nedine Armanın elini Bilen şekerim Yalanlanan geçir Yalan köyürler 5 gün nezip altın Cıvın doyurlar Kıyılık mertebemde Temil koyurlar Şol temil emrime Bağlar şekerim Kıyılık mertebemde Temil koyurlar Şol temil emrime Bağlar şekerim Retulay darmindar Şormaglay dinle Zeynep'imde doğdu Umidim seninle Yerde işte yanıma Şanım bilimde Şanla yakınım Felle şekerim
yere birden kamuttun kamuttun Fikirdir yakınma batın gemtin gemtin Batırmışım çıkabildim neyleyim neyleyim Ey bayım Fikirdir yakınma batın gemtin gemtin Batırmışım çıkabildim neyleyim neyleyim Ey bayım Resul köp sağ bolan. Onun beylerden başını bir canı sağ bolsun. Ini yatlamaydım ben. Şol öldür, haişte diğerler adamdan bana bir yatlamaydım, ayıp beraydı. Feýgüden yananlar mı ya yatlamam. İkisem haýyş olan. İkisem. Men o bir men gynaslaydım aýdýan. Aýdýan on her bir tema. Biri söýgül oglan taşlap gidýär, bir erta, bir gelin taşa, bir gyýy taşlap gidýär. O men onu. Men durmuşum bolsa men onu men näçe fan oglan näle, näçe fan gyýy da gelin näle. Öldür şuna da kiretmeýän ka görün. Bilýän ol men öldür durmuşum, men öldür durmuşum da Hudaýa şükür. Ýöne men oğullar ýaly söýüşemogam, söýgüden ýanamogam. Ýöne şo haýyşlara görä şol başardygyndan gelýärler, aýdyp berýän bir sapar biri geldi. Göräýdi. Geldi de menem çykdym marketden bir de alyp çykdym, ýyldy zaply. Jigim durfana baram. Burada bir fiýir ýa gyýyr ýa durdum. Jigim zan meni ýakan göýekdepeli Juma Sultan. Göräýdi meni ýakan göýekdepeli Juma Sultan. Ay bolup duragan näme etsek bir biwapa aşkyna düşüp. Ýoklay jigim ol biwapa derler da men ulraga adam durýdym aka. Ulan däl eken ol. Bir 40 ýaşlaryna 45 ýaş şol karanlıklarda ýöne ul görnýär. Meni ýakan göýekdepeli Juma Sultan. Ýöne ağam bolýa bir biwapa aşkyna düşüp. Näme dip börfün ay bolýar edim. Ýoklay jigim men öýlenen oglan ol diýär. Men öýlenen oglan diýär. Ay bolup duraga meýle, ýo jigim bollu ay. An nirden öýlendiň agam? Şolar ýar fora berdim men. Nirden öýlendin? Ýo Göýekdepeden aýdy. Alýan ýerimiz bolay, onu ýupdurýdan. Görädi, ýupdurýdan, alýan ýerimiz bolay, Göýekdepeden aýdy. Ondan şolar ýar diýjek bolsa, aňyrda gelenne bol. Jan ýanyp geldi. O ýöden der batyp görüp onu ullukan bir. Durmuşdan o için döküp, on başka da aydan zatlarken ýöne hemmetini aýdyp duramak, ýöne umumman aýtsak bolýan adam. Her sen şular ýa görýärler, ýokman bir derdini aýdyp galýarlar. Nire baraýyn, nire adat edeýin, toýda bolsun ýanyma gelsinler. Men kem şeýler ýa öýdüm, şunýalara boldy. Akman bir zeýren. Şokirde, ina adamda sen gaýgyly ýa ýatlamaydım aýdýan-a, olar pikirde Resulüň ana özüňe maýdýan, özünden hem soraýarlar diýen. Ol sen durmuşyň maka diýip pikir edip, ondan dertde işdip derdini dökýärler. Ay ken ay bulan her haýsy var. Biri men ýaşasym gelýär, ölesim gelen okdy. Uçoklap toýdy. Ýaşasym gelýär, ölesim gelen okdy. Kimin ölesi gelýär? Ýok, jim Hudaýa şükür de hele bilen aýdyş. Bir hymatçylaýt diýip. Her aýlan şoňa geçip berýän ekenler onu. Indi özel Hudaýa şükür diýär. Hele bilen aýdyş. Bir hymatçylaýt diýip kimem ýok. Ýyller bir. Onu her haýsy var görýän köpçülikde bular. Onu mene bilemem. Onu kime näme gelýär şolar ýaly. Kim derdi bilen şoňa görä onu men özüm düzemem onu. Şolar ýaly. İslam'ın nomerini berýär, İslam Süleyman soňra şoňa aýt. Olandan şolar ýaly. Döretýär, aýdym. Maňa da şolar ýaly düşündirýär, menem ýerine ýetip berýär. Ona fadlan kime ýazdyr, takyat berýär. Düşündüm. Ine internet portalyna widget goýandan soň aşagyna diňe bir sora hökmündeeder. Şeýle salam ýollan iýleşlerimizden gatken. Tuweleme 5 vilayetden muştaklaň herdi salam ýollaýar.
Esasanam Yetreni veren sağ olsun. sizden tawar. Esasanam Medine salam ayt. Esasanam ine merhum halifamız Sabah Artıq'ın Instagram sahifasyny ýöretýän Mary vilayetinden Mustafa'ma ýerleşimi. Olam Ullahan salam aýtdy. O wagt Belentden Belent ýanlantyn diýdi. Özüne de salam ayt. Sağ olun. Indi sorumuz dowam edelim. Indi sen ýaşyň uly, durmuşy gördüň. Özüň. Biraz ajram bolsa, adamyň ýaşy ululykça durmuş tejribesi ötýär. Sen şu ýaşynda durmuşda näme düşündin? Näme düşünmediň diýsen, emme da düşünýän. Hemme da düşündin. Hemme Durmuş, da. durmuşda. Şonu ine 10 ýyl öň alyp göreli. 10 ýyl öňün sen şu pikirdedinmi ýa Hayt pikirdi. durmuşda hemme da düşünýän ýa şu wagt? 10 ýyl öň. Ine aýdaly sen 25 ýaşynda wagt. Onu şu wagt ýaly pikirdedinmi ýa şu wagt durmuşa garaşyň hasyn giýne, hasyn çuňlaşy bolar. Yo, bitden giyinip barýarda onu. Gitdikçe hasyn Ol, çuňlaýyn ol, düşür ol. boladym. Dogrymy? İçine girýän. Ine sınıqotda, ine sınıqot temasyna geçeli. Sınıqotda öz eginleşilen var. Tuğulama halk köpçülüğüne yetirýän bir aýdymçylarym var. Şolong içinde haýsy bir ýerine özüňi bäsleş hasaplaýar. Hiçbir. Hemmetemde. Hemmetine can fawalyn, hemmetine dinleýänem, owan görýän, hemmetine hormat homoýan bagşylar. Hiç bilen dawa da ýok, jeňjelem ýok. Barnyň can fawalyn başy dik boldy. Hemme bagşylar. Düşündüm. Indi haýşlar boýunça aýdym edýär ýa-da. Indi haýş edýärler, aýdym edýär. Şular ýalyk sen durmuşynda bolup gördümi? Öz halamaýan. Indi bir söz ýazylyp geldi. Söz taýyn, saz taýyn aýtmady. Öz halamady, aýdymyň aýdyp halk köpçülüğüni ýerine ýetirip gördüm. Keýen aýdym. Özüm Keýen. islemeseňem ýerine. Ýok. Maňa gelýär. Awa. Özüm sözüm düzeltýän. Oňa da haýş edemok, muňa da haýş özüm üstüne oturýan özüme salýan. Ha. Şumat bir aýdym çykardım arada. O meni taşlap maksadyna yetmersin sen. Ýalňyşmagyn menden o tapmarsyň sen. Hiç kim sözler öz söz. Öz söz. Şoň oň ötaýy ol näme ýadyma düşýän o. Ha, öňküsi nämedik belli. Öz sözüne geçirdim. Özüme geçirdim. O opşam şolay Özüne geçirende ýerine ýetirmege manfaat bolýandy. Ay özüme salýan şonu. Yeňil bolýardy. Şeňini özüň tapýanmy ýa Men mara heňini berdi. Ýok. Heňini özüm tapamam. Öz ine gökde paýdymyň özü heňim. Sözleri göl arhiv, gökde pagalar barada aýdym. Heňi öz heňim. Özüm tapdym onu oturup, onam 6 aýda pikirlenenler no. Oturup men kompozitor däl, ýöne bir geldi, şonu tutdum da ýadymdan çykýar tutup, şonu gaýtala. Şonu ýaly. Ondan bu Arslan Amanfa ne şolam sözlenmeýär diýär. Ondan bir işleşýär da şolar bilen. öz sözüňi çykaran aýdymy barmy? Ay edil dolu on ýalak ýoga. Doğruluğunu öz sözüňi çykaran. Yok, doğruluğunu yok. Doğruluğunu yok. Ondan bundan alıp yöne böyle şey yapsa dilen yani. Ya, son- İkisini, üçüsünü yani üçüsünü de biri yok manuel mesela. Hiç hem aydamda özme salmasam. Kim hayfı şahir düzüdük geldi. Gönşül bro. Öňkü şahirler bolup gönşül maktum ýene sözler var. Şolar ýalak aýdymlar, öňkü halipalaryň aýdymlaryny şonu. Dogrulygyny özüm aýtmasam, dogry aýtmasam. Ata galanyň kinik bolýar. Bugünme yaramasa bugün bolýar şu taýyn bolanok. Men özüm mesela şunu ýalak. Hemen men olara tema berýän. Men aýtýarlar, şular ýalak sözler bolsun. Onun olar sözü baýdar. Olar gowdy diýerler onu. Olar da anfat bolýar. Düzme. Her kimin öz käri bolýar da biri goşgu diýär. Bir fa diýär. O men oturup men onun şolap wagt ýitirip. Ýitiremde de başarjak rahatmy derler. Bolsa bolaram belki otursam. Ýyna şama. Malyar däl muslimaty bize dörýär. Aýn. Onam näme? Olam gowy kär elbetde. Şu adam arasında bir barlak görýän, öňkü işleýän ýerine bar. Yok.
elinden çıkandırmış şu açık. Çıkan o. Çıkan o. Çıkan o. Bir gedek. Ýöne bir ol, ýöne bir sipwati bir maşin degiripdir doşoň. Şoň ýany bardyk. Olan men görüntü sipwat menen bu getdi barlak göreýin. Sınıfçılar mı? Oňora getir hoýdum. Oňora ýany ken aýdam ok oňa işledim diýip. Ýöne barlak. Ýok, çıkman. Sepip gördüm. Elinden çıkmandı. Ýok. Indi öz bähwidiň üçin başga bir adam urlanyp gördüm. Ýok, Hudaý saklasyn. Başga biriniň bähwidi üçin seni urlandylar mı? Ay ýok, on ýaly oýnap ýok. Yani mesela maňa bähwid bolsa, mesela men sen bilen tanış bolsam, aramsaz bolsa, Bara näme? Gorkmaýanym bolsaň hiç hili wagtdan yalan göz ýaş, yalan gülküden gorkdy. Ol yalandan and içip, yalandan süýýän, yalandan köýýän ol aňyrsynam bir awaz göz ýetirmeli. yalan hiç bir dony görelmez diýer. Şol ýalak ondan bir mene käme dogrymaýsam on ýal bir anany ban marama. Ýördüm. Edesim gelýärmi? Şundan sana bir kömek edesim geldi. Şundan gaýdar diýip edemak. Edýän. Senden iste gaýtsyn, gaýtmasyn. Näme ýagşylyk etdi, suwukly, balyk bilmede halyk biler diýer. Ondan gol ondan. Ondan gaýtmasa da Allahdan gaýdy, ilgünden gaýdy, Hudaýa şükür goýuň. Baran yerimde güler yüz bilen kapyny açýarlar. Indi özüň şu wagt aýtdyň, söýýän, köýýän sözi. Söýgü näme sen üçin? Ay söýgü birinji bilen anam. Biri bilen ananma. Anam bakınca ananmak. Birinji bilen anam söýgüdür. O ananman ol most aňry gidenim ýöne çaň edip nirde fen. Kän gördüm onu ýa-da. Özümde göremok, ýöne kän gördüm. Taş doğrun. O näme nirde ol most bilemok nahar beşire oturanlar. Ya ol başga bir zat işle maşin ýuwup oturanlar bile elini almadylar. Wayna allar ýalar o biderekli. Haýsy halipalar bilen aýrymak. Ýanyna mı? Hawa. Ýanyna. Ya toýda aýdyp oturýar ýanyna. Toýda. Ay Nur Muhammed Meret bilen. Hawa Nur Muhammed. Ay merdan dön. Ay hemmesini hem diýilen ýaly aýdyp gördüm. Hemme köpsün. Ýene şumat özüm kän aýdýan şolaň aýdym. Gurban Halil, Serdar Recep şolaň aýdym kän aýdýan. Toýlarda da ýöne şolar bir gelek ýanyna moramok. Hemen ýene dinläp aslında men öwre dönem ýok. Halipan bar son for. Ýok. Halipan. Ýok, öwre dön şu elimden tutup ýene şunu ýaly öwre dinläp. Esasanam dinleýän bagşylam Muhammed Sapar ilçinde Aksad bilen tanalýar. Birinji. Ulf şol hemmetinden zat. Beşten denlay şonu beşten bagşynyň ýa. Muhammed Sapar, Nur Muhammed Meretov, Gurban Halif, Serdar Recep, Merdan Dönmez. Şu beşten kän dinle şular dinläp olar bilen hasa Merdan bilen kän toýda bolmaýar. Orada endi wady. Galanlaryndan beýleklerem dinleýän. Hemmesini hem dinleýän ýöne esasy özümde. Şolaň aýdyň. Özüňe ýakyn görüp dinleýän. Ýakyn görüp şu beş tane. Birinji baran toýuň adyna düşýär. Birinji aýdym aýdyp gören toýuň adyna düşýär. O düşýär. Allah berdi, gabat Allah berdi ataberdi. Diýipdir. Halipa. Şol oradylly bir. Ay oradylly ýany aýtdyma ýany neme diýär. Hawa. Aýdýanlar. Aýdym onu ýyzma seret var. Öňe seret Allah berdi. Öňe seret berdi halk ýyzynda däli. Alçırayan da oradylly şu kogulat çöktü. Şu saatynda şu. Sen şu toy özüň sowdunmy ýa? Ýok. Şonu kim aýdym çaýdy oturyp? Bilemok tanamok. Tanalýan maksatlar. Ol ady belli on ýalar. Başda. Birinji toy baran toýunda O başda alçyrap aýdym. Alçyramaýanmam. Diýmesem alçyrandyr. Ol alçyramok diýip anlaýan. Indi şu wagt sen toýa çykyp gördüň, halkyň önüne çykyp gördüň. Şu wagtdan toýa baranda alçyranlyk bolýarmy? Ýok. Indi öwrenşip gitdim. Getbeşiňiň şu ýerine bir iýleşlerinde bir aýdym aýdyp bererken. Başda.
yürek taş demirden Cedre cepali ömürden Otur beni yılladın Yadlatma, yadlatma Boy geçirmeme para vakfın geçmişte Ağlatma, ağlatma Benim ağlamalarım yetip durmuştu birine gidelim yalan mı? Birliğime yanlamayı geçti kadarını Arttı derdim geçti beni Fiza gelenini İsteyem mi kafra çekip derken ölünme Arzularım bu çektim Kayfı kellen beyittim Kafra çekip yeke yanmaya Götür beni yılladın Yadlatma, yadlatma Boy geçirmem bari aklım geçmişte Ağlatma, ağlatma Benim ağlamalarım yetip durmuştu Ayda ulan ayrılığımı demir yalınışın Karışım yok kayta varmayıp yüzünün alkışın Kutay cana şükür ediyen şartları durmuşun Koyay beni ver önüne senin kayışın Var umidim dine senin ol umidim Allah'ım elle bu kafrata çıdabilme Götür beni yılladın Yadlatma, yadlatma Boy geçirmem bari varfın geçmişte Ağlatma, ağlatma Benim ağlamalarım yetip durmuştu Şabalık yıllarımda Pile okap oynardım Ketefini öykeledim Kevülüşüp yayınardım Ketefini öykeledim Kevülüşüp yayınardım Diyeniydim kıymedim Devul verdim almadım Bu dünyada tenin başka minir beni kıymedim Diyeniydim kıymedim Devul verdim almadım Bu dünyada tenin başka minir beni kıymedim Hay maşallah. Aylanıp 10 yıl doldu Aylanıp 10 yıl doldu Yaşımın yeteği Cemalına hayran olup Kalbim kıymetin yolu Cemalına hayran olup Kalbim kıymetin yolu
Arzuun kalanın bilen mayam bağışlı yaşa Tüyenidim tüymedim Devil verdim almadım Bu dünyada benden başka meni düveni Tüyenidim tüymedim Devil verdim almadım Bu dünyada benden başka meni düveni Edvağıda tüymedim Mayam seni tüymedim Resul köp sağ ol. Canın sağ olsun, başın dik bolsun. Ine internet sahipamızdan şeyle bir haýyşlar gelip çykýar. Sen canı sesse bize aýdym ýerine ýetirip berdin. Dogrymy? Gepleşigimizin birinji sanlaryny görenlerim oturan ýerine de aýdym haýyş diýýär. Sağdan nasıl mikrofon. Bir mümkin bolsa iki sancak aýdym haýyş etdiler, bire halipalar aýdymy. Beýlekem gelinler var aýdym. Aýda aýna howlukma bir aýdym. Ya bilýän aýtma, kan bilýän şolar. Gelinen jany sag bolsun. Indi aýdyma başlaýarmyň. Başlysyn. Goy bugün kemmeýil zarym dinlefin Ağlasın yüreğim baraz ýeňlefin Bedegifin watun toýdur meýlefin Beýik halipalara ýoğunmuna Ussatdan ussatlara ýok aramyzda Bedegifin watun toýdur meýlefin Beýik halipalam ýoğunmuna Ussatdan ussatlara ýok aramyzda Köp sağ ol. Tamam. Ine bir özüňe goýan gelinler bar aýdym. Köp haýyşlar oýunça. İň toýda kän haýyş edilen aýdymlaryň biri özüm şu taýyndan başla diýilen aýdymlaryň biri. Daňyp sen öýmeňi çalma Oğryn göz oýnadan bolma Ýaňaklaň kurmamy alma Ýalvarýan dertlere salma Poso bir armany goýma Köp sağ ol. Ha ola. Allah can nazaryň salsana Üstümden dertlerim alsana Derdimiň dermany bolsana Bewefa mekirden doýdum men Ýadadym dünýeden öýden men Utullum durmuşdan köýdüm men Köp sağ ol. Canın sağ olsun. Ine muştoklon haýyşdy oýunçada oturan ýerinde aýdymlandan barwent ýerine ýetirip berdi. Resul aýdymda ýananem bolsaň durmuşda görjegin gowluk bolsun. Canın sağ olsun. Mundan beýlägem owadyň belenten belent ýaňaly. Aýdymda da ýanamakla ýananlar üçin aýdýan. Yanallar üçin aýdym. Dertlerine derman bolsun. Gepleşigimiz ahyrlap barýar, bir iýleşlerimizde öz ýürek buýsanjyň aýdyplar aýtan. Menen pursatdan peýdalanyp mehriban hem gahrman arkadamyň janynyň sag başynyň dik bolmagyny, ilmidama işleriň rewaç bolmagyny beýik Allahdan dilek edýän. Mehriban dinleýijiler, evi türkmen halky, watandaşlar, ilmidama Allah'ın bereketi, nagmaty, rahmeti üstüňizde bolsun, janyňyz sag başyňyz dik bolsun. Mehriban dinleýijiler, size täze aýdymlamy ýeketek nokta.com arkaly ýetirip duraryn. Janyňyz sag başyňyz dik bolsun. Durdu size de gepleşge çağıran üçün köp sağ olsun aýdýan. Ilmidama işiňizde üstünlük, ýyllaryň syratly gepleşiňizde size üstünlük getirsin, janyňyz sag başyňyz dik bolsun. Köp sağ olun. Bundan beýlägem owdun toýlamdygyň hemişe bedew bolmagy beýik bir bardan dilek edýär. Amin. Mehriban ýyllşer, eri tomoşaçylar, ýyllaryň syratly gepleşigimiziň ikinji sany Resul Gellis bilen şundan ibaret.